Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy? Bu gün aýyň 27-si, iýulyň 27-si bu gün nesip bolsa. Maşyn bazara geldik. Siziň aýtýan maşynlaryňyzy bahalatýas. Oslavnoý soralýan maşynlar. Diňe şolara dowam etmeli. Başga alajym ýok. Gaty kän soraýaňyz. Şu soralýan maşynlar. Hemişeki Toyota ugry, Avalon ugry, Babyçka ugry, Highlander ugry, RX ugry, Lexus ugry. Kän soraýaňyz şo maşynlar. İyi göreliň, elden geldigiçe video çekeliň, obzor edeliň, siziň üçin bahaladalyň, dowam edeliň. Toyota Camry, öküz kelle dostlar, ýyly 2010, motory 2 ýarymlyk, bahasam 11 müň dollar diýä. Degim ýagdaýy bir sag krela. Galan ýeri abat diýä dostlar. Münübermeli. Normalny hemme ýeri sostoýaniýasy. E salondan görkezeýin. Ene, gapylary görýäňiz ine. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar, koja sidenýa. Kondisioner üfläp, gowy edip duýny. Probegi näçe? 140 438 aşaklar. Ene. 2010-yň öküz kellesi. Eýlänem görkezeýin. Hoppa. Sostoýaniýasyny görýäňiz. Durşuny. Ene. Gaty gowy sostoýaniýada. Öküz kelle. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edelim. Chevrolet Malibu 2 dostlar, ýyly 2020, motory bir ýarymlyk turbina motor, bahasam 9000 dollar dostlar. Rodnoý kraskasy, degim ýagdaýy bir arka kreladan dostlar. Başga problemasy ýok, hemme zady ýerinde dostlar. Sürübermeli maşyny. Täzeje geldi entek Daşoguzda sürülenok. Dur entek. Birinji bazary dostlar. Malibuň serediň ine. Nomer bädedir ine. Arkaýyn habarlaşyp alyp bilýäňiz bunu ylalaşyp. 9000 dollar diýende ylalaşyk bardyr. Eýesi bilen özüňiz jaňlaşyp ylalaşyp bilýäňiz bu maşyny. Bir salondan görkezeýin. Gapylary ine. Patolog ýagdaýlary. Sidenýalar ine. Mata sidenýadyr mata. Torpedolar ine. Probegi dostlar 107147 probegi bar dostlar. Görýäňiz ine. Bärde win koduny hem goýup geçeýin ine. Win koduny görýäňiz özüňiz. Win kodundan özüňiz barlap görýäňiz näli niresinden degim. Ine. Malibu. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Diska pakryşka ýagdaýlary ine. Arassalygyny görýäňiz. Maşynyň üst tarafy ine. Arkasyny görýäňiz. Ine, gaty gowy ýagdaýda Malibu dostum. Gyzyklanýanlar gördüňiz nomerini hem goýup geçdim. Nomer bilen habarlaşyp bilýäňiz dostlar. Arkaýyn ylalaşyp alyp bilýäňiz. I bärde Corolla dostlar. Corollany videosyny goýdum ýadyňyzda bolsa. Täze metjidiň öňünde goýdum bu Corollaň videosyny. Şonda da bir ýene de bir görkezip geçeýin. Görýäňiz ine. Iç tarapy torped ýagdaýyny görýäňiz ine. Ine. Toyota Corolla ýyly ýyly 2021-iň 10-njy aýynda, paçti işte 2022. Motory 1.8-lik bahasam näçe müň? 16 müň dollar. Şoň ýaly. Bu degim ýagdaýy ýok diýsegem bolýar. Men muny obzor etdim zaten. I öz e, reňkimi ýa-da şu değişen de mi reňki ýa özüňkimi? Radnoý reňki dogrymy geçen troh komponent reňki bar dostlar. Görýäňiz ine. Lýuk ba. Bunu şonda da bu görkezeýin diýdim de. Geçen sapar polny obzor edipdim bu maşyny. İyi şonda da bu görkez geçeýin diýdim. 16 müň dollar dostlar, oňuşyk ba. Şu iki maşyndan haýsy gerek bolsa dostlar bärde nomeri ba. Ýene de nomerini aýdyp geçeýin. Nomerini bilen habarlaşýaňyz. Bir jaňlaşýaňyz, ylalaşýaňyz, alýaňyz. Toyota Palta Camry ýyly 2012 motory 2 ýarymlyk bahasam 11750 dollar dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy öňden dostlar şu taýdan ýöne içine geçmedik serediň ine. Görýäňiz tumbalary içine geçmedik dostlar. Hemme ýeri abat. Degim diýibem bolanok da içine geçmedik. Karoçe şuň ýaly. Sostoýaniýada motor 2 ýarymlyk görýäňiz. Salonyna geçeliň. Gapydan başlaly. Patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýa garaja koja sidenýa. Torpedolar. Ýene. Görýäňiz 2012-iň Balta Camry'si. Probegi görkezen şu taýda 86814 probegi bar dostlar görýäňiz. Ýene. İç tarapynam görkezeýin. Arkadan ýene görýäňiz. Daşy görnüşini görýäňiz. Ýene. Gaty gowy ýagdaýda palta kemri. Ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeli. Opel Astra G furgon dostlar. Ýyly 2000 motory bir altylyk Ecotec motor bahasam 4000 dollar diýýär görýäňizmi arassaja Astra G bir altylyk motor sostoýaniýasyny görýäňiz ine salondan görkezip geçeýin hoppa ine arassalygyny görýäňiz maşynyň bahasy 4000 dollar diýýär Görýäňiz. Gaty gowy ýagdaýda. Söz ýok. Ine. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Hyundai Santa Fe ýyly 2015 motory ikilik dons motor bahadam 11 müň dollar degim ýagdaýy wapşe ýok Radnoý kraska dostlar. Görýäňiz. Salonyny görkezeýin. Gapylar ine. Koja görýäňizmi? Bärleri bärleri koja eken. Patolok panorama, polny panorama görýäňizmi? Gaty gowy. Sidenýalar. Ko, e, neme? Mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Görýäňiz ine. 220 müň probegi bar dostlar. Aşaklary görýäňiz. Bir win kodunam goýup geçeýin. Ka koreyski wariant bu dogrymy? Ha, koreyski zborka. Dostlar, şonam aýdyp geçeýin. Koreyski zborka. Gapylary görýäňizmi widini? Santa Fe-ine ýazgysy bar. Aşaklary görýäňiz ine. Iň keýp etýän zadym şu da ine. Polny panorama. Gaty gowy panorama. Iň ýokary. Santa Fe. Znak. Gaty gowy. Şunu bir ýokaryndan görkezeýinle size. Hoppa. Ine. Santa Fe görýäňiz. I motorynam görkezip geçeýin şu taýda size. İkilik dons motor yine. Yine motory. Görýäňiz. Gaty gowy ýagdaýda Hyundai Santa Fe dostlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, eýesi bilen özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Eý waşita şu taýda nomeri ine. Şu nomer bilen habarlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun. Lexus RX 330 dostlar, ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahasam 11500 dollar diýä. Radnoý kraska degim ýagdaýy arka kreladan dostlar. Görýäňiz sostoýaniýasyny salonyna geçeliň. Salonyny görkezeýin. Gapylar ine patolok lýuk ba. Sidenýalar, koja sidenýa. Bäri geýdiripdir. I torpeda ýagdaýy. Probeg. Şu taýda probegini hem görkezeýin. Probegi 215209 probegi bar. I aşagynyň e, arassalygyny görýäňiz ine. 330. Lexus 330. Lexus RX 330. Ha, ine. Vidini zadyny görýäňiz. Aşak ine arkaya vidi 330 görýäňiz faralary zatlary. Aşak vidlerini görýäňiz ine. Gaty gowy ýagdaýda. Söz ýok. No özüňiz galan zadynam ussaňyz bilen görýäňiz. Ibäde motorynam e, görkezip geçeýin şu taýda. Motordan ine 3 üçlük motor görýäňiz ine. Lexus RX 330. Dostlar bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edeli. Toyota Camry lisiçka dostlar. Ýyly 1998 motory üçlük bahadam 7000 dollar diýýär dostlar. Görýäňiz sostoýaniýasyny. I salonyna geçeliň. Salon ýagdaýy, gapylar. Patolog ýagdaýy, sidenýalar geýdirme sidenýa edipdir. Özä mata sidenýa. Radnoýy görýäňiz ine mata sidenýa. Ine torpeda ýagdaýy. Görýäňiz. I arkadan hem bir görkezip geçeýin. Hoppa, ine. Ýagdaýyny görýäňiz lisiçkan. Indi özüňiz ussa bilen o ýanyny bu ýanyny görüşdirersiňiz aljak bolsaňyz. Ine arka tarapdan ýöne bamper görýäňiz. Başga reňk, bu başga reňk, bu başga reňk. Ýöne bilmedim näme üçin oň ýaly. E bärde aşagam başga, e bärde bu da başga. Çalşylanmy näme edilen bilemok ýöne. Remont edilenmi ýa wneşni barmy? Şoň ýalyrak. I bärde kapodynam, kapodynam göreli. Üçlük motor diýdiň ha muny. Üçlük motor. Ine. Görýäňiz ine üçlük motor. Dostlar, indi bilmedim, o ýany bu ýanyny görýäňiz. Ussaňyz bilen görýäňiz. Bahasy 7000 diýýär. Eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Camry ýyly 2020 motory 2 ýarymlyk bahasy näçe brat? 16 müň dollar bahasy bar. Radnoy kraska degim ýagdaý diňe şutaý diýdiň ha, dogrymy? Şutaý krela çalşylanmy bul? Krela çalşylan. Görýäňizmi diskalary zatlaryny? Öňünden seredelim, öňünden. Alyň bu ýanynda bolmasaňyz hem keýp ediň görüp. Hoppa, ine. I içine geçeli. Salonyny görkezeýin size salon ýagdaýyny. Ine gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar koža sidenýa görýäňiz. Ine torpeda ýagdaýy. Probeg 102942 probegi bar. Aşaklary görýäňiz. Win kody ine. Win kodyny hem goýup geçeýin. Özüňiz görüň. Hoppa. 2020 maşyny ine. Hoppa. Şu tarafyny görýäňiz ine. Widini zadyny görýäňiz. Diskan widini ine. Patolog ýagdaýlary üst tarafyny. Arka ýagdaýy. Widi gaty gowy maşynyň. Söz ýok. Widine. Ene. Motor iki ýarymlyk motor. E bu maşyna gyzyklanýarlar dostlar. Toyota Camry gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bazar bul dostlar. Dowam edelim. Toyota Balta Camry ýyly 2013, motory 2 ýarymlyk, bahasam 12 müň dollar, degim ýagdaýy wapşe ýok, radnoý kraska. Widini görýäňiz. Salona geçeliň. Salon ýagdaýy. Gapylardan başladyk görýäňiz ine. Patolog ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalar mata sidenýa. Ine torpeda ýagdaýy. Probeg 136950 probegi bar. Aşaklary görýäňiz. Ine. Win kodyny hem goýup geçeýin. 2013-iň palta Camry'si. Arkadan görkezeýin gapylar ine. Ine. Widini görýäňiz. Diska ýagdaýlary arka tarapdan görkezeýin. Ene. Balta Camry. Gaty gowy ýagdaýda. Dostlar, eýesiniň nomerini aşakda goýjak, özüňiz eýesi bilen jaňlaşýaňyz, habarlaşýaňyz. Nu bazar bul, her kim öz bahasyny aýtýar, bahada ylalaşýaňyz. Janyňyz sag bolsun, dowam edelim. Hyundai Sonata, ýyly 2017, motory ikilik turbina motor, bahadam 9500 dollar. Rodnoý kraska, degim ýagdaýy ýok. Üstüni görýäňiz ine. Üst ýagdaýyny. Salon ýagdaýyny görkezeýin. Gapylary görýäňiz, potolok ýagdaýy, gap-garaja, sidenýalar geýdirme. Torpeda ýagdaýy, probeg 80 024 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlary, win kody. Hä, bärde de win kody. Ine, win koduny gördüňiz. Hyundai Sonata. Nu üst tarafy boýalanmy, bir zatla ýapyşdyrylan, как budda panorama ýaly. Aşaklary görýäňiz, torpeda ýagdaýy, ine. Gaty gowy ýagdaýda. Hyundai Sonata. Sport, ikilik turbina motor görýäňizmi? Widinam görýäňiz ine. Gaty gowy ýagdaýda. Be. Söz ýok maşyna. Video registratoram bar ötýän serediň. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam edelim. Toyota Corolla ýyly 2017 motory bir sekizlik bahadam 9500 dollar Radnoý kraska birçe arkada. Arka e, neme krelada degim bar dostlar. I salonyny görkezeýin. Corolla'ň salonyny 2017 diýär. Patolog ýagdaýyny görýäňiz, sidenýalar geýdirme. Torpeda ýagdaýy 89982 probegi bar. Aşaklary görýäňiz. Win kody. Win koduny gördüňiz. Bir dalşy dowam edeli. Arkadanam bu salonyny görkezeýin, torpedosyny. Ine. Görýäňiz. Ýagdaýyny görýäňiz ine. Corolla'ň ýagdaýyny 2017. Bu Corolla gyzyklanýanlar dostlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşarsyňyz ylalaşarsyňyz alarsyňyz dostlar janyňyz sag bolsun i dowam edeli. Toyota Camry öküz kelle dostlar ýyly 2010 motory 2 ýarymlyk bahadam 11 müň dollar radnoý kraska degim ýagdaýy wapşe ýok dostlar i salonyny görkezeýin salon ýagdaýy gapylar Patolok lýuk ba, sidenýalar mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy 160788 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlary. I bärde win koduny hem goýaýyn. Win koduny görýäňiz, degim ýagdaýy ýok diýä, ondan win koduny goýup geçdim dostlar. Ine. Arassa eken maşyn, öküz kelle. Diska ýagdaýlary. Ine. Be, söz ýok. Üst tarafy. Öküz kelle gaty gowy ýagdaýda ine. Ine öküz kelle soraýanlar ine size gelsin. Ýyl 2010 görýäňiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun biz dowam edeli. Hop. Toyota Duty Camry dostlar ýyly 2004 motory 3 üçlük bahadam 11 müň dollar diýýär. Degim ýagdaýy nähili brat? Degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska. Söz ýok onda. Daway basdyk. Salonyna geçeliň dostlar. Gapylar görýäňiz, potolok lýuk bar, sidenýalar koža sidenýa, torpeda ýagdaýy. Probegi 216 müň e, probegi bar dostlar, aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Ene. Avtomat korobka. Arka ýagdaýyny görýäňiz ine. Ine torpeda ýagdaýlary, arassalygyny görýäňiz. Dut kemrini. Ene. Dut kemri gaty gowy ýagdaýda, söz ýok. Be, üst tarafyny görýäňiz ine. Söz ýok. Bu duty camera gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýjak, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun. Dowam edeli. Toyota Highlander dostlar, ýyly 2018, motory üç ýarymlyk, bahadam 26 müň dollar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok, görýäňizmi? Iň gowy görýän Highlanderlerimiň biri 2018 2019 lar meňki dostlar. Bu 2018 i salonyna geçeliň. Salon ýagdaýy, gapylar, potolok ýagdaýy, lýuk ine. Lýuk bar. Gap garaja salon görýäňiz. Torpeda ýagdaýy. Probeg 226 müň probegi bar. Ýa 75 müňmi? 75847 probegi bar ötýän. Priborlary görýäňiz bärde hemme zady bar ine. Aşaklar 26 müň bahasy. Kody ine aşakda win kody bar ine. Win koduny gördüňiz ine. 2018-iň Highlanderi. Ine gapylar. Muny görýäňizmi? Highlanderiň widini hemme zat ba. Diska ýagdaýy. Ene. Arkasyny göreliň. Ene arkasy. Ona bilmedim. AVD. Görýäňizmi? Gaty gowy ýagdaýda Highlander dostlar. Öňünem serediň muň öňüni. Gaty gowy bejerilen öňi. Dostlar muňa gyzyklanýanlar Highlandere gyzyklanýanlar sorarlar 18 19 sorarlar. I meňem gowy görýän Highlanderlerimiň biri ýyly boýunça wariandy boýunça gaty gowy neme edilen. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek eýesi bilen özüňiz jaňlaşýaňyz ylalaşýaňyz alýaňyz dostlar janyňyz sag bolsun dowam edeli. Bazaram sowap barýar, adamlar gidip barýar, asta ýuwaş. Kellededem gün geçip barýar. Nu bak, maşyn entek bar. Ýene de men tek obzor ederim belki, belki etmerin göreris. Dostlar sizden bir like başga näme diýýän, biziň kemçiliklerimizi kommentariýada ýazyp geçýäňiz. Şola bolany sizden. Başga hiç zat islämok dostlar. Dowam edeli. Bärdenem Martişka gelýär, Martişka. Martişkanam video alaly. Martişka salam diý, hemmä salam diý. Salam. Hemmä salam diý. Hemmä salam. Adyň kim? Resul. Resul. Men adyňy bilýän, ýöne bärde podpisçiklerimiz görsün-de, bilsin adyňy. Kim diýdiň, Röwşenmi? Resul. Resul. Bilýän diýip adyň bilen o ýatdan çykarýan açyp Resul. Gowmy hemme zat? Boldy. Daway. Paka diý dostlara. Hemmämiz. Paka. Hana. Daway paka. Toyota Corolla ýyly 2012, motory 1.8-lik, bahadam 8500 dollar. Radnoy kraska dostlar. Birçe şu taýyna degen Görýäňizmi? Ýöne içe geçmedik şu wa diňe. Başga hiç hili problemasy ýokdur dostlar. Bul degim hasaplananok. Ony çalyşsaň ýene-de gaty gowy bolup durýar. Ýöne radnoýynda goýaýyn diýip eýesi radnoýynda goýupdyr da şuň ýaly. I salonyna geçeliň dostlar. Gapylar görýäňiz, potolok ýagdaýy, sidenýalar, mata sidenýa. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz, probegem 200 müň aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Gapylar, sidenýalar, ine torpedasy aşaklar görýäňiz, gaty gowy ýagdaýda. Be, arassa eken Corolla. Ine. Arkany görýäňiz, gaty gowy ýagdaýda. Widi bezäpdirler. Hemme ýerini bezelen dostlar, ekskluziw. Gaty gowy. Aşaklaryny görýäňizmi? Gaty gowy ýagdaýda edilen. Ýene widi gaty gowy. Bu Corolla gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşarsyňyz ylalaşarsyňyz alarsyňyz. Dowam edin. Mitsubishi L 200 dostlar. Motory 2 dörtlük benzin dostlar mehanika. Bahasam 6500 dollar diýýär dostlar. Görýäňiz Mitsubishini salonyny görkezeýin. Salon ýagdaýyny. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar. Torpeda ýagdaýlary görýäňiz ine aşaklar. Podnožkany görýäňiz. Diska siden e, pokryşkalar, diskalar görýäňiz. Arka ýagdaýyny görkezeýin. Ine arkasynyň ýagdaýyny görýäňiz. 6500 dollar diýä. Bu e, Mitsubishi L200-i görýäňiz ine ýagdaýyny. 6500 dollar bahasy. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşarsyňyz, ylalaşarsyňyz, alarsyňyz dostlar, dowam edelim. Toyota Palta Camry ýyly 2012, motory 2,5-lyk bahadam paçka dostlar 10 müň dollar. Widini görýäňiz muň widini. Gaty gowy ýagdaýda Palta Camry dostlar. Salonyny görkezeýin. Gapy ýagdaýlary, patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar, mata sidenýa, torpeda ýagdaýy. Probegem 165 müň probegi bar dostlar. Aşaklaryny görýäňiz. Win kodunam goýup geçeýin. Win kodunam gördüňiz. Ine. Üst ýagdaýy. Ine. I arkadanam bir görkezeýin size torpeda ýagdaýyny içini. Ine. Görýäňiz. Alta Camry gapylary, aşaklary balonlary görýän. Arka ýagdaýyny görýäňiz ine dostlar. Sostoýanisi normalny. Paçka diýä bakanam. Gaty gowy ýagdaýda. Ine. Dostlar, bu palta Camry soraýanlar görýäňizmi bahasy paçka. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşýaňyz, ylalaşýaňyz, alýaňyz dostlar. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Maşyn bazar sowudy dostlar. Elden geldigiçe video aldym, obzor etdim, bahalatdym siziň üçin maşynlary dostlar. Elden geldigiçe galan gaçanlary badyr sorarlar dostlar. Kommentariýalary gördüm hemmäňiz kinem. Bir çetden görýän, otwet berýän, ýazýan dostlar. Galan gaçanlar badyr video düşürilmän e, aýdan maşynlaryňyz dostlar. Dogry gelmeýär. E, dogry gelmänden soň maşyn e, obzor edip bilmeýän, bahaladyp bilmeýän dostlar. Şoň üçin indi dostlar sizden like, kommentariý ýazmany, öz e, pikirleriňizi i biziň e, ýalňyşlyklarymyzy ýazmany, i haýsy maşynlar gerek indiki bazara, şolary ýazmany ýatdan çykarmaň. Janyňyz sag bolsun. Kanalymyza abuna bolmany ýatdan çykarmaň. Abuna bolsaňyz, e, jaňjagazy basyp goýsaňyz, biziň wideolarymyzdan habardar bolýaňyz. Habardar. E, öňüňize çykýar, bildirim barýar size. E, Atabek YouTube kanaly video goýdy diýip e, bildirim barýar size. Şonuň üçin abuna bolmany ýatdan çykarmaň. Janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň. Çäw dostlar.